Seyit ağa. Ine tärimçilenkä düşünükli. Olar türgönden ýadaglygyny, özüm duýuşyny sorap, soňa görä-de türgönleşdirýärler. Siz näme diýäňiz? Atlaň ýagdaýyna sorap bolmaýar. Ay, ini atyň epläp durany. Senem görünmäl sen. Menem göremok. Onda da size atyň dilini bilýär diýärler. Ve ilem gep tapaýaray. Ýa-da sen bilenirek, sen yarım sagadylgat, sen 40 mın çap diýäňizmi? Oğlu, ilki başta şey dilýär. Soň finliýän da, ata sen teýisçiliň yaraýamy, yaranokmy? Öz aýdýar ahry. Ine, menem şonu biljek bolýanna. Näde aýtja? Ini, aslında adamların hemmeten bir-biri bilen gürleşenini gow düşünşüp bilýänler. İkisem şowur dille gürläp duranlar bolýan, özlerin bir-birini düşünämelýärler. Ýöne gow üns bersen düşünýänler. Herisi bir zat diýip duranlar. Dil bilen düşünürip bolmaýan zatlar bar. Onu diňe sızmaly ýa-da duýmaly bolýar. Hawa, käte şeýle de bolaýa. Doğru. Yanımdaki adama doğru düşünecek bolsaňam, onu hormatlamaly, syýlamaly. Sen onu näçe gowy görsen, sen onu şonça da gowy düşünersin. Ýylky geçen kimiň atyny urly? Annamradyňky ýaşary. Garamaşal diýerlermi? Tumor ondan abatly görnýär. Kaka. Kaka. Näme? Çapıp elim uğraktı. Beyle katlara zıygam ettirme ya. Enden şon horayan var mı? Var. Bir ayla uyarötte sal yatağına. Ağlı. Men içinden piyadalak geçir. Senem barı ver. Seyit ağa. Şu ýylyň baş bayragy biziňki bolmaly. Biz olmaly. Ağal ağa. Sekundi görmediňiz mi? Yok, görkezmedi. Kakany özüň bilen arakma. Ýaýda. Näme näde diýäň? Nämen senden başga işim ýokmy? Meni mertire taýarlyk görmeli diýin salmaly. Men äsek bildiň eder, haýwan. Hayvana sen özüm. Näme tentek bilen atı näme haýy? Sen näme işiň? O men aýdan medenok. Men ädrüň temmi. Aýdan medenok diýip saýy bermelimi? Koşuş Tumar, koşuş. Koşuş Tumar, koşuş. Sen men bagışla Tumar. Mekaner ve doğlan ne? Yöne sana düşünmen elini alır ayağım.
Ertir nesip bolsa bile çapardyň. Hay berekellah tumorum. Hani koşuşkanı men sana düşünýän tumorum. Gaty gowy düşünýän. Hani gel berik. Berani. Şu wagtden uçagyň gelýän. Şu günden uçmalygynyň tumorum. Akagada hem işe. Keyfi etmedi ata hiç adam olmaz. Keyfi eten atım. Häzir barar görer. Şoň üçine özüňi aýamak gerek tumorum. Salamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Ha geldiňmi mekan? Han onna bar eýerle ber. Bolýa. Han saatlyk agaşyň sakla. Ha, getirgani. Atı gözäýmegin. Hey tumorum. Algurgusumsyň sen. Durhani. Dur diýär. Durhani. Hey, Ýetip tutuklany Allah. dur canavar, dur. Dur. İleri koy. Lan dursana. Saklan. Saatlaga saklasana. Dur canavar, dur. Yok lan. Bu at diyen etmeyecek bolýar. Canavar, dur. Saýar näde? Neyley? Ayrı saatlaga. Dur saklan. Hayır, sanay. Saý bermeli diýen zat barmy? Köşüş tumar. Saý bermeli mi? Hani durun. Ayrılın atın yanından. Rahman, O kaka. var eşini çalış. Sapık kuvarın eşiğini gey. Mekan, benim öteği. Tumori, Rahman'ın öz çapar. Eğerine mekde. Tutçula huy. Hey canavar. Tumorum. Bugün toylarda ulu bayrağı çapırıp arkana terpay atılacak günümdür. Hayratı Tumorcan. Yaxşı umidim sana bağlıdır. Aha. Geldin mi Rahman? Aha. Ene. Rahman. Oh, Biliyor musun ne aylığın? nähili? İlkinci gezek aylığda sapsın. Ondan biliyor musun haydatı sapyan? Tumor sapyan, tumori. Nesip bolsa şat, nesip bolsa. Ödüm. İngul bayrağı sapyan o. Han tumarjan. Gayret et. Boşa. Hani yolun ak bolsun. Var canavar. Hey. Hey. Dur entek. Hani ayağını vur öyle. Hani o yüzünden ömür vuruyun. Dur. Ey canavar. Hani meydan çatal. Kaka, Hov. ağlağı da gelýär. Ine, bunu oňarypsyň Seyit aga. Oğlum marka, sapık duvar gözäp ýördüň. Atın ayağını halamok. Ağalı. Ay ne ettin ay? Rahman. Hani bar. Aşırdı utoralık gel. Ağalı. Ha, Kızgınam mariyacı. be. Hükman burada tapılmalı. Gel hani gel. Aşır. Hani gel özün ömür seyretli. Şep ayağına yem peyani ali. Ya men göğünüme muka. Goğunun edir Seyit aga.
Han qatırak yürüt. Qatırak. Görýäňiz mi? Şepaýany gowwasan ok. Ne ettiňiz aýmyny? Çapar ýalyňmy? Daruda gül ýalakdy. Çapmasyna çapar. Ýöne damarynyň tüýnmegi mümkin. Doğraýyn ya. Atyň tawy urat. Taby gurat bolsa, çapaly da teyze. Bayrag alaly, soňuna da etme. Yaman etse, töwre goýaýar. Ol neme? Ol hani, min Rahman. Min Rahman. Näde diýäňiz? Bayrag alsa kolturanaty. Yarışdan gojak bolýar. Tutuş bir ýyl keyflep İngül bayrağa gedek gelene de ol jogu görünüp dura. Anı düş. Düş değil yahu. Düş hani. Ayağın elle gör hani. Elin qıdığını duyuyor mu? Oğu olsa zılavını çekti. Ta pellihana yetinçäňem öýüräýmegin. Men hani bol. Atağıram talaýma ol. Hani bar, gayret et. Mehruan illeşler, ine bayramçılık menasibetli geçerleyen at çapşığı saatlık şoğuna betlenýär. Ine biz häzir tumary görýär. Ine nurly seysin ýarşy taýarlan tumary. O bolsa ağaly asnatyň nurana bedewi. Ine şeýle de tumaryň deňin ýanyna kemer kurup. Mene şuralar tutady. Ine şahı ýodadyny berap barýan ajaýyp bedewler. Koyunlarından uçkun kaçılayan bedewler göl arasında çekeleşki fırdatlary emine getirýärler. Ine şahı ýodady barkaklyya atlar bolsa göl arasında hata çekeleşki fırdatlary emine getirýär. Ine turwaşdan tumar ýaşy ýoň çek taýtdy ýöne onuň deňine indi kemer geçýär. Kemerin deňine bolsa kurtly bardy. Ine indi kutlyňam aýy gurşy barha batlanýar. Ine tamaşaçylaryň habardylyk bilen garaşýany tumar bolsa näme üçin kemden ýyra galýar. Ine ýaşy ýoňuna kutly geçýär. Ine kutly beýlekatlardan kemden arany açyp ardyly pellahana goýlap gelýär. Ine de öňde ardyly pellahana saatlyk şowhun alatmana göterilýär. Ine de kutly pellahanadan birinji bolup geçmekde başarýar. Berekellah kutly. Çepaya koydu. Asra, näme bolup dur? Hani. Asra, gowdy şu ýerini ellek görseňiz, şu ýerde atyň Ay dursan ay. Bar işin bile bol. Rahatlık. Köşök. Var öteye. Ayrıl. Var. Ay, üýt köşk bolan zat ýokdurlar. Näme görürsiňiz? Güýde şeýle tut ýaly bar. Ay ýok, inni çapyp bolmaýar. Öwre goýaýmasaňyz. Ýok indi amary süýnüpdir. Ay, ne etdiň ay? Derman, näme gerek bolsa aýdy bermeli. Gynansamam etip biljek zadym ýok. Näme diýen bolýar abi? Ay ýöne. Tumar bilen täze ýyl 3 ýaşardan bayragyny malar söýdýärdik-de. Boljak iş bolup durup. Etçek lazımyz ýok. Rahman. O kaka. Ekide oğlum. Gynanma Rahmanjan. Ha, taýyny çapardyň ne diýip boldy? Näde diýäňiz aý? Ýüzüňizi salamaň ho. Bu ýylky bayragym ne diýipdir? Melogşy taýýarlardyň tezaga. Nuru seýdiň eline sapmajagat ýokdur diýen billet. Hani, bär alyp çyk. Ha, getir.
Atgıslama. Hani şu bekerek. Ulla canavar. Hani. Şu canavar. Yelani çukur. Neydi o? Gide yerine. Bilen o ama. Oldun o. Ne diyar ayvi? Yürü hadi. Hani. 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 Bak. Çek. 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 Dur ho atgıslamasana. Atgıslama. Hani. Hani yeni üretim. Rahatlık. Ho size. Yaratay. Sıla hani. Tamaram. Men seni Tayşan'a kuatından beri terbiyelep geldim. Sen men umudum hep arzundum. Men sen ençime ayrı olur bağlanan mürmükçüdüm. Sen kanat bağla ağlasmana uçar görmek isteyedim. Vah, men sana bir varlayatma, tumarım. Hem meselede özüm münakar. Gelgelinde umut arzularımın hasıl olaymalı fırsatım şöyle olmalı mı diyene. Vah tumarım. Ömrüm ötün şesimimde hünakilerdir. Beni bağışla tumarım. Bağışla beni. Vah arman özümde oldu da. Olam diyenine kulak astım da. Bağışla men tumarım. Men sen çapığa koyurmelerdim. Olam diyen etmelerdim men. Bağışla beni. Bağışla beni tumarım. Ne etmindir dayanı? Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Seyit ağa. Tumorun yerine bırak tatına alasak ne diye. Mel okşa yollaş olur. Kâda yılkı ulu bayrak almasa ağab olmaz. Bilmedim de. Ağali, menden teyis olmaya. Sen koğusu atlarını al. Ne diýäňiz Seyit ağa? Men tumory sen atattın diýme oga. Boljak iş bolup dur. Günäkär bolap oturmaly. Gaýtama sen atı çaptırmazak boldun. Menden molly. Oňa gynanma. Geçeni geçti bil. Bir ýyl bayrak nesibämizde ýok eken. Täze ýyla taýýarlyk görmeli. Yok. Açarını mal. Ağalı. Ene şularum. At.
Yöne tumor. Kıştın çöpü değil. Rahman, yer oğlum. Gidelim. Yer. Uy, yürüyeleydiniz mi? Aylığı torunu mu? Ay, utormasa da kayttık. Seyisçiliğim tavşırdık. Oğluna minni athanada yatıp durup görmez. O ne değil? Hani var, çay koysana. Hani orada arada renk kalıptım lan. Dalvarın taşının ayla uçosunu renkleyecektim. Nerede iş ol? Kaka näme üçin beýtdiň ay? Tumor menem gowur ýany. Ýöne feýtçiligi taşsadyň, taşlamadyň, tumor bar bir gaýdyp gelmeýär. Bir at üçin ne? On kelletinde olmukdan başka hiç zat yok. dagy näme kakajan? Her kim oljak bolýar. Bilýämiň at näme üçin çapýar. Çapyklar oljak, bayrag aljak. Onku düşnükli. At näme üçin çapýar? At bayrağın nämedigini bilen oga. Onu näme üçin çapýar? Bir-birinden galmajak bolýan olaýmasa? Henem at alqaşanra. Kakasy? Çaýyňa demlengize duranlar. Häzir bar ya. Ay, barkada çay bar içeli. Ha, geç otur. Howa kaka. İlk wadalar kiçijekken hüjüm eten okdy. Ana şonun atın karıştaşam yoktur. Ödüm at edil, ödü bile çapyan yarlar. Bildiğin, çapın yodusuna çıkan at, üyt koşup bir halı giriye. Ol yolu tuğanak, uçayacak bolya. Bileyim oğlum, burayı da 5-6 yaşlarımdadım.
Ne hili bolluy, ne edip bolluy, bilemok. Owamyzyň ilerisindäki düz meydana barypdyr. Daşda görek şeýle bir üýt goşupdy. Menim elimde çeýbykdan edilenje at çagadym bardy. Ana şola tatlanyp, yankı düz meydanyna şeýle bir ılgapdyr. Ilgadygymça beter, ayağımın hatta yere degenim duýamokdum. Uçosum gelýärdi. Çapyk ýodasyň nakatlarym şeýlede. Soň men ulollum oglum. Ak seytiň eline çapyk suwar boldum. Kän at çapdym. Ýöne şu hergedek pellihana boluýlandy. Şol çağılygymdaky ylgaýşym ýadyma düşýär. At bilen bir ten barzany urlýadym. Men onu uçurasym gelýärdi. Jalawny ýerde çekmeli, haçan goý bermeli. Şeýle bir anyk duýýardym. Men ata bayrak allyrjak, ýa onu ozurjak bolmadym. Men onu uçurjak boldum. Agaly çüň bolýyn. Şan şöhrat gerek. Men oňa seyis bolup bilmeýär. Baca ne diýen? Ağarmada. Bar bol. Ay, Bolýanmyr da. ay neme de. Häzir saňa düşündirin. Siw qyr görýärmi? Hawa. Şoň artyk maçerini aýyrmaly. Üzüme agra mermedi ýaly. Ýöne aýran wagtyň ine şu üzüm salkymy görýärmi? Hawa. Ana soňa günnüsmedi ýaly bärtinde bir kitan ýaprak goýmaly. Düşündiňmi? Bolly. Bolly, işläbe. Ay, ine şunu kedäýme löýden. Ana. Hay, ýalňyş getdim o. Ay howa. Ýalňyşma kemin goýmadyň. Pesinden yarım kilo üzümüň işini gördüň. Günnüsip ýakaraly. Aýtdyma bärtinde ýaprak goýmaly. Ha, ay kesilä. Ýaprak goýşdaýdy. Günnüsmedin ýaprak goý. Indi düşündiňmi? Bolly, düşündim. Hani ana. Ay yok lay, men kim boljak galo. Ay, ýene de ýalňyşdym o. At seyitlemekden kıynalar. İşlerdir. Vah, at seyitlemek canım uzun o. Ay, gör, ýene şaha bolup dura o haýty birini kesjekmi? İşler. Ana men sana gektara murleş koydum. Hay, Yuvaş öwrenirdim. İşler. hani şu gedege. Ay, vah! Ha, näme boldy? Barym ýerim gap gajay. Näme boldy? Elimi kessim. Handurany hädrony daňaly. Men körjüp gelay. Bolar. Emgekli çağay al baran ýeriň teňem At kişneyemi? ay attır da kişiňer ýörür An da. dur, men baryp geleýin. Haw baja. Nira barýan haw? Durun ey! Hakdan durdu da mı? Dur hani? Hey! Näme aty kötüýärmiz, ha? Geç beýler. Be, aýrylyn hani? Atyň öňünden gelmeli. Ey janabar. Duran ha. Hani ýör hani? Ýör bol, ýör. Erkek adam urwara ho. Be. Alay baja at kişiňete durarlyň ýokay. At feýslemekden gowy atpamy ne? Ýöne ho. Çeýip bolup dura haýsy birini kesjegay. Baş çykarýarlar ho. Hey. Yuwaş-yuwaşdan öwrenir. Ay, koy sana. Ay yok, men başarmaýam. Gowsy gideýin. Hormatyňa syýlaňa taňyr ýalkadym. Beli alkadyn boli bu bir hilraga bolýar baja. Hani bolmasa men sen owa bir golarydyn. Yo, ikädime özüm piýadalak gider. Ay näetdiň ay baja. Bolýar tagaman mar onu.
Oh Seyit ağa. Oh! Salamu aleyküm Seyit ağa. Wa aleykümesselam. Nurrağa taplar mı çık? Şükür ona Hani o gözümün görsün. yaşamadı. Tanımadın öyle ya. Ay yok, tanıyabilmedim. Murat mı? Ak Seyit'in oğlu. Muratcan Hava tarlık men man Seyit ağa. tədədən görüşeli. Taplar yaxşı Şükür mı? Hudaya, qoy. Ulağa mı öyle? O gerek Ölmek gel, alet gider. etme. Ne geldim hemen. Hani yör. Piyade yürüme. Yür. Ha borun. Öy şeyler tarlık mıdır? Ova şükür da. İyi işler qoymu. Şükür yaxşı. Yani tanıtmadık olsam ödüm. Tanaryanım deyil seni. Ay, benim şu tane de bacağımın ülümlük gektarı var. Ana şoma kömekleşe inip çıkışım da. Yani öyünüzde de vardım. Oğlun var eken. So salgı verdi. Öyü de vardın mı? Ova. Ne, menlik işim var mı deyim. Ay iş deysenem molya. Ha iş deysenem. Bizim hem atlarımız var. Ova onu bilen. Ana şolara seys olup beray diyecek bolyan. Önkü seys ne mi? Önkü seys yetişem ok diye. O başka da hocalık atlarına teredi ya. Ay, mene hoşu. Kakama bar bilyenini sana öğretti. Sen eminni yaşları öz bilyenini öğretecek mi? Ak seys çın seys. Ay, birinki bir näme deydi kaçtı da. Seyslinge göğünüm yetmese uzak gün gözläp görmedim Seyit ağa. Sen eminni yok diyecek bolma. Kana bir göğününe gene sani? Sene Hakan Bahirem ara boşup meni çıkkıntı diyagdaya sallın otur verdin ay. Kakam seni oğlu yalı örürdü. Doğruymaysam käte seni ondan qağınar. Kakamın suratlara qalan nädir da sende? Olmalı da, bir der iki der. Ha, Şolar kompütere göçürüp alaysam diyen. ha, katı oy. Ana gellik, yetti oyu. Bir kete çay çıktı da, Hakan suratlarını mı alırsın? Yönemen steyizçilik etmeyeceğime karıçın. Ay, inni baş hoşmayın hep çıkıp kaydışım da. Habarım var. Seyit ağa, men seni işine koşulman. Haysın çapyan, haysın çapan ok, ol öz işin. Han sen bir pikirlen, maslahatlaş. Ertirmen sığır fermamda görüşayız. Tuğulama. Sağırlan hakemi yok. Buruna bilipsin. Hani? Atlamadım şey delin da. Seyit'in oğlu olsamam attan başım çıkan okta. Olmasa at minmeyi öğretipdi Kakam pavi. Kakam ilki bana öğretmeyen sana öğretipdi de. Kakanda güne yok neyim. Öğün kaçarak tapara gittim. Okul deydin, yine burada at deydin. Atlara gedek gelenine Kakam pavi seni menden hem ileri tutordu. Yadıma düşüyor. Yanından ayrılmadı. Feysçilikten bir zat bileyen olsam, ehlisi ak seysin öğreden göreyim. Benim akse siyali bir oğlan yetiştirebildin mi? Teňeme esilce yıl olandır. Tezçilik edip öğrenme. Aman arşın, şunu etmeyenlerine. Doğrusu vağı tam olmadı. Hani oğlun ne mi? Ey, olen tek koyulur. Onunla bir maslahat da. Avu, Düğün mırada masalarak ayt kaydan ya Allah. avu yeni... Neme? Nurlağa. Avu. Men senden kän kiçem bolsam, men sana belet. Senden yer alıp üzüm yetiştiren olmaz. Ýöne owamynyň diýen nurly seyis boljak bolsaň, asyz bir günem wagtyň geçmelläl. Ey, aman arşın. Sen munyň bitine gahar edip ýorgany otlamak bolýar. Alar niýsen bir kısan 3 ýaşaram satyn alaýaly. Ýöne Kakamdan galan atlary eýe çykylaýsa gowy olaýjak gali. Ak seydim ara koştum da. Yer bolya. Men sana bolya diýeýin. Ýöne ýekeşerdim. İşime koşulma.
Gelmediysen atkana da gelmen. Ay yok, ona diýibiljekkä. Atlyň eýesi özüň. İşime goşulmasaň bolýar. Onda näme? İşigde Allah oňardyň. Ýörmüňa. Salam. Salam. Nemelay Murada uydum-ka? Yok, kakam işe etti. Şu suratlar kakam mı? Bereň. Bolýar. Men Nur Seyfim oğlu. Gorsa ol. Uy neme? Meňem kakamyň suratlary sizde bar bolmaly. Şolar bereň. Menim kompýuterime göçürip aljaktym. Häzirmi? Owa bolsa häzir gerek. Ertir daha geläýär. Rahatlık. Seni aylanzırap dur. Var atlar minne. Men gowsy Nurlagan atkanasyny işe değildi. Öňüm şoň bilen birli işleýärdim. Nurlu Seyfa minni. Ol gektar alıp üzüm ekip ýöre. Ya senem seyfiňe üzüm ekişekmi? Yo. Ol Murad aga atkanasyny kesipdir. Kim Murad aga? Sen habaryň barmy agal aga? Ol Kim Murad kana? neme bu Murad. Hayfa odun. Bire gökçen atlaryny satyna lamış diýip eşitdim. Owa, gökçen atlary da şeýeri kesipdir de. Onda şodur. Nurlu Seyfi bolan bolsa, onda sana bayrak ýok. Goý sana ýagal aga. Sen çynyňmy? Çynym haw. Hal goňşy atkanyda özüm. Ay, mene gitdim ay. Aýlygymam dün alanlaryn. İllenkä şeýle bolar ýaray. Nefenki adam kıyırlaşar. Nurlam görülmedik Feysel ağalaga. Çemeçiliň berdir de. Ozjagyn bilse goşar. Galjagyn bilse de alyp galar. Ey Nurla. Beytirle. Salam. Geldinmi? İtiniz yok değil mi? Yokla, itime daňylygy dura. Ine. Hani? Barmy? Howa. Men tapanma şular. Kakan owamydyň sesi boldymy? Owa. Senem at çapýamy? Kakam çaptyrsa çapýan. Sen aýlagy barýanmy? Yok. Inne atymyz çapsa baraýmasam. Maňa meň diýe gerek. Sen oňa men diýen. Menim şey diýjek bolýar. Bolýa sag bol. Bolýa sag bol. Uýgyw. Suratlar soň getirin. Bolýa. Gel Hani boşluk bilen koyuver. Tere tap bol. Tere tap bol. Hayt sene bol. Atlar bolaşymyz. Atyň ýerinden barman diýilýär.
Hey canavar. Dur anne. Dur. Hey canavar. Berekella. Yürü yat. Atın izinden gelme. Öňünden aýlap gel. Aho, men näçege de gaýtdym atyň izinden marmaň diýip. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Sağlıkmy? Täşli. Taya tugulmy gowja tayaka. Tumorun tayaga dälbi, ha? Tanadyn Feyza. Ha. Tumorun ilk taý. Belki ýylnamlygam enesi ýar bolsunlar. Olur inşallah. Olur. Hani ýör. Indi baryp duraým o. Ýör janam. Taýlandan gowunyň eşdeýdi ýani. Ay görürse. Pesler ýaladan. Satmazmy ka? Ay yok, satmaz. Şuýla agalyň 2 ýaşar taýlar käni westim bol belki satar. Hay, ne bileýin. Yer bolýa. Hani ýör atlary Ýör göreli. Bolmasa başga tam göräýeli. Ay bu diýäniňe mazany ýok däl. Rahman. Kakın gelmediler. Görünün oklar. Ha? Bilmedim ay. Gelmeli o da. Gelmeli. Evet sana var. Berekella. Hey, gürleşiyor şurada. Nereden molyan? Yoşav. Ha, bilyen ne öldürün o ha? Muğadırın. Kim ağırlayacak molyan diyeceğini? Bilyen tabi de onu. Nedir şunu yetişmeleri? Kimden sırrılar molyan sen? Şun bolşunu öldürün dedi. Oh, teyze ağa. Oh, dinleyen teyze ağa. Rahman mı? Var oğlum. Ödeş tuğraklarda olmalı. Rahman mı işleyecek? Kakım geldi mi? Oo. Han nerede? Barstaydı, yağmenliydim. Sen soradı benim kulcakımla kuruştu dedim. Esat, şu buna var ya, benden anlatınacaksın. Ne oynayacağım ha? Ne oynayacağım? Täşlijan, atyň toýnoklara gowaken. Vah, etin alıp bilemeğe kurban ağa. Bilmedim de Täşlijan. Oňa men günäkar däl. Hey, men enete manzykdy. Nurram şun ene sebäpli işten gidipmidi Täşli? O walay. Innem şu taý sebäpli senem işten gitmeni bolaýsan ha? Arma görüyorum, ho. Bar bol Feyza. Gel Nurlaga. Mene kurbanını alsa, birin atxanamıza da baraýsan diýip geldim. Bor Feyza, baraýam. Täşli seýdin kindiňim dörrüg barýan. Ha, bir gaýrat et kurbança. Täşli, at nähilo? Näde saparlymy? Ay, bir de şun dilini tapıp bilmedik. O nə beýle? Näsi yok. Gören oğa. Mene nämetçigim bilýän nälerin. Çap tuwarmam at aýagyny şowur basan ýerine basyp durdy ýa. At diýerinde bir gerim mora ho. Agala gaýdýanam mori. Tumorun taý çapay mallyp dur. Başyndan heretsene at kemi ýokmy? Wah, göräýmäge alla nämatla. Sapuda da ýarçy ýok atlara ýigeren ok. Ýuro diýmesene, bir zat göwnüme gelýärmin. Aýt Feyzaga. Bir kelleden 2 kelle ýaşy. Sen muny giýje. Şöwrümün näder? O gaýrak, gumo çykarsan. Et bermedi aty köni seýslerim şeýderdi. Şona edip görmedim. Atın etleri görünüyor. Şondan niye aydım? Bor onu. Kurban? Ho! Bizim atlanmada da bir nal kakıp ber onu. Gatar kynmır Feyzaga. Ha diýinligim bardygym. Bolor. Gayrat et.
Borunnu, sağ oturun. Daşından akıllı uğru diýerlerdenim bidar bolaydım ay. Ne diye Gurban ağa? Susaq adam kakayın, ondan diýýän. Seyit ağa! Seyit ağa! Seyit ağa! Seyit ağa! Seyit ağa! Seyit ağa! Hem oldu. Kanat, at nerede? At gitti. Ürktü yıkıldım. Yetenin var bolsun. Bugün sizi gidişinden millimle şun ýaly bir adet çengdi. Ben näme deýin? Yıktı, ödüm kaçıp gitti. Tutsak bolmalylar. Gelmeden atçak. Üzüňizi sadagy ýylysdy. Ýaçylygyna çoloşdy. Ağalyň deminin öňünde ödüm durarmyň? Çölüň içinde bir ýerini ýaralasyn ämetsek. Ay seneme. Ýary iyice. Yine de gözüme aýtmalmy? Hey, sat! Görünne gıyratın. Täşli? Täşli, eýgilik mi? Hey, satdyk. Rahman mamay. Bar. Çağırsana. Rahman. Oh! An bäri gel. Assalamu alaykum täşli agay. Eýgilik mi? Eýgilik boljakmy? Tarlany çöneminlik göbersem ýykyryp gelipdir ha. Özüň mülleşäýmesen. Ýirekde gaçyrdyk. Ay hana, özüň sorak göräýmesen, şonun bilen öýdüm. Ýok. Rahman. Oh. O yılgıllığa seret, yılgıllığa. Hay, edin mi? Karlım! Ay Karlım! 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 Serdar bu tarafa gör sen. Karlım! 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 Şu aylarda yitirdim ne iyiydi. Karlım! Karlım! Serdar sen şu tarafa gör. Olya. Men beýlen bolayım. Karlım! Karlım! Şu taýda bir dak görünýär. Karlım! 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 Dur canavar. Al. Korktun mu? Ne deyip bolsa bilece çapart tarlam. Çağırayım ala meni. Söyle korkma lala tarlam. Al atını. An yüpüver. İyi iş verdin tarlana. Ay canavar. Yür. Yür, gel. Yür. Ödüme kadar. Yür. Yür tarlam. Serdar! Ulu aile ödüp sapsana. Ayağını almazak kolýamy? Ay yok, ayağa kovu Seyit ağa. Hani şey rak istene. Ha Seyit ağa, atı nenen gördün? Bu gedek ağırsa karın bayraksız galaymasa. Täşli. Men diýenmesene atı çapıga goýbermi? Ne de doýunýan? Atta korkuň ha da. Ay ýok, garaçynım. Atı çapsan da ayalardyň. Goý sana. O näme üçin zaýlansyn? Sen meni dinlemejeň, näme bilýän bolýan. Ata dözmeýän aýdaý ýanna. Atyň pellihanadan hem geçmez. Ağzından hayraşdyna Seyit ağa. Ondan gönlüde atyňy alyp gal, bayrağın men alaýyn diýsene. Bäh. Nerden bilýän ata näme boljagyny? Seyitlik yetmedik bolsa galardy. Tapýan gepin aýta Seyit ağa. Pellihanadan geçmezdi. Ne atyň içine girip çykdyňmy? Hay täşli. Men seni näde anlardım kan. Öz atym olsun diýen nuröýdän bolsaňa. Onu men atyma ýerýän. Ýöne senim
şuun şolaty. Sapıga koşma. İnem uning başga gurrun. Gorkyanny. Bu gezek bayrak birinkidir inşallah. Alo, Rahman, bugün Melogus'tan olmalıysın. Hakan ama doğulun undur bu. Sen yadına düşmeyeni ben bilyen. Sen tarlandan ol, kalanın bir dadı var. Hakan keyfi o değil mi? Ay ala dedi yanırdı. Bolya. Sapıqdan son mararın. Barcak. Bolya. Bugün tarlaň odmaly geregidir. Onu görüber. Näme diýseňem? Melogusy şu gedek odýar. Bayrak bilenki. Hay ne bileyim. Nesibi işidir. O Rahman, näme? O nämiş? Bolya häzir barýan. Ağalaga sen diýenim boljak öýdýän. Facebook'un Melogus çapçak gelýänmiş. Bäh. Nurlu Seyf. Gaty çemestir Seyfdir. Galjagyny duýanyrdan gara. Ha, bilmedim de. Han men bir bark göreýin. Çapsın. Aty armaly bir etmesin. Seyfin nuru bolsa. Bir hokka çıkarmasa bolmaz. Rahman, Oh. olay gelýär ýene. Rahman ağırma. Bar bolam. Näme Melogus'un taby gowdagy? Kim diýär öňe? Melogus aýlda toýnak salýagam. Ha. O näme üçin çapaň dogandy? Sapatymyz gelen ok. Ha? O näme üçin Seysaga? Tumuru sebäp bolanan men özüm. Tarlaňam sapaýda näme boljagy belli däl. Tarlaň diýäňmi? Owo. Aha, men Melogus'un gurrun ne diýär? Tarlaň Melogusdan galmazak bor. Men yüregim bir zatlar sadyar. Ay koysan ay Seysaga. Attırda. Osu olur qalsa qalar. Onsoňam tarlaň alada bize galmandyr. Aha, ila garşydaşyndan olup bilse armany ýok. Senem atym olur diýip çapugdan alyp galjak bolýarmy? Ay o da sizin kellämizde olmaktan başka da ýok. Sen diýsen ay. Kaka. Tarlaňa bir zat boljak bolsa biz şonu çapsaňam çapmasaňam bolar. Hem ki näme? Bar işin bilen bol. Yok lay sen Seysen lay, sen Murat'ın mecnun lay. Murat. İkimiz gürleşmedik mi näme? Her kim öz işi bile bolsunlar. Bolya. Halan get. Gayrat et. Doğrudan öz işin bilen bolayın la. Bar öz işin olmasan ay. Mehman iblisler ine atlar yuvaş-yuvaşdan göz orunlaryny eýläp oradylar, işler atlarynda taýýar ine de olar ýol üstürer. Ýol bolsun olanlar, taýýar edip aman gelin. Ine bir toplum bolup ýol üçin atlar, çapy ýoldan sardyp barýarlar. Näme kim-kimden ýarsyn köňüne, meýdanly geçýär, meýdanlyň deňine orada altona var. Ine beýle katlarym Yumdan Marian atların dengine yetnäge çalşýarlar. Ine orada tarlaň kim-kimden ýoňa taýlanmaga çalşýar. Ine tarlaň dengine orada garawuş ýetýär. Ine garawuş bilen tarlaň arasyndaky dartylyp birdatlar hasa ýetileşýär. Ine hänni bolsa ýarsyn öňüne garawuş amakly geçmegi başarýar. Ünter mehran eýleşler. Ine de garawuş ardaly pellaganadan birinji bolup geçmegde başarýar. Berekella garawuş, berekella. Ine jan koýurlaň anem milleren garawuşy buňky çapşykda da öz ýeňşini bayram edýär. Kaka. Tarlaňa bir zat boldy. Garawuş ozdy. Melogus bider galqaly oýdy. Ay, nesibesdir da oğlum. Melogus çapan olsam garawuşa nesibesini orkolardy. Kaka men sana düşünemi? Özüň at maksadyny ýetirmeli, uçurmaly ýa. Rahman. Tarlan qalla. Menem bilýän galan. Sen Alo. O Guljahan.
Näýli bolýarmy? Rahman. Anana yağalaga. Al guşumudmundan kän gowy çapar. Heytler bilen mok. Tabyny tapamak diýmedi. Barat dile düştü düşe yağın. Asla sen kuyun nurlaga dalay. Bolmasa atlar oňa tapşyraýyn. Tawşyran ýeňiň bilen ala ýa-da. Gowurdagdasan gowurt geler. Ana gelýän nurlyň. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Geçdi tagy. Ay, bor, sağ ol. Ağaly. Mene işlice geldim. Aýdy ber. Bizden bitjek iş bolsa, elimizden gelen eder. Tarlaňy satarmyň? Tarlaňy diýäňmi? Hawa. Oň nämeden satsak? Kim onu aljak? Muratmy? Yok. Özüm aljak. Güýjüm ýetse. Wak şeytelen uğurlaga. Sen olat çaptırardın. Mene dilini tapman geçtim. Geregin şotay botan muhtan bereyin. Şu gedek bir ulurak bir da dilene muhtan berjektim. Senem kebirtil gelýäňde sanyny alan taýdylaýan. Ay, yok. Baka kes. Mutlat gerek gel. Nurly, sen bana kän ýyl teýis bolup berdin. Köp awraya getirdin. Sen gowunuňy da degdin. Mut berjek diýänim şoň üçin. Täşli. Bar taý çykar. Hormatyňa sag bolagly. Ay, menem näme örelim giňänni. Derewne bir taý berýärne. Ay, ol ödýüşin. Mene algylylar. Senem bergililer. Şula bolaydy. Alyne nurlaga. Taňry alkatym. Olya, netip etsin. Yok canavar. Ay, tuğulümü. Oho, Rahman. Igoy. Tortmaymy? Kim getirdi onu? Murat ağa geldimi? Rahman. Kalkın eli. Tarlan mı? Alın da hov atı. Ne? Tarlan? Tut şunu. Var, al bile. Kaka çapar mı? Hanı duran tek. Hanı ayaklarına nuru gödeliğin aylık. Bak, tuğulümü. Ayaklara gülyanı hov. Hol anırkaya tagatalayn mı kaka? Or, şeyler. Şatlık. He. Hol anırkaya tagatalayn. Hol. Hani ben var, Marada zannedeyin ol. Tarlan. Nefip olsa bilese çapar. Uy, telefonum yok mu? Ha telefon kaka. Radağımı ödüm zannetti. Şeyle mi, näme dedi? Bilmedim ben, açmadım. Be. Murat. Oh, Yağdaylar goğmu. şükür. Murat, mene tarlanı alaydım ay. O näýli şeylalaydydymy? Ay yok. Vaka kestiydim. Olum tey yetmedi. Uy, tortum iyi veren ekenin, tanrı yalkasın. A gel biliyelim de homunu. Özüňiz diýiber. Men bir işim var. Rahman. Oh, yerini tayin ettim.
Teyze, Rahman'ıma geliyor. Haqa, Ol, ne maslahat veriyor? başta kıssama. İnne saatada dalcıgdıratmatı. Bir gidişine gidiver. On zaman kapırcağı düşmesen mor. Ak kuşum gözden sıptırayma. Şatlık Var yani. hani var onu uğrat. Ha, böyle. Gittim onunla Haqa. Rahman, teyzağın keyfi yoklu. Yadanırda. Muradağın hem görünüyor. Men näwleneyim Muradağın yerden yadıma düşer. Ay, Muradağı olmasa çapığın kızığım yok, olsunum kalsınım tapağı yok lay. Teyzağın sonunun keyfi yok olay mısın? Dur canavar, dur. Hani Rahman, min makali. Hay, bereket. Hani, yol olsun. Bolya, Haqamın çaytuğuna seretkin. Ne mi? Haqamın çaytuğuna seret. Başka tavsırın yok mu? Hem çapı özer etmeli, hem çay su özer etmeli. Bayraksız geleymeyin. Teyze, hazır oraya. Çayım koydum. Bor. Bolya bari sen görüver. Çayı ödüm demler. Yok, çay demlep geçerin teyze, yönü ödünü görsen kovu orta. Bor deydim ha ho. Bar görüver. Bar. Ay sizem görseniz kovu orta teyze. Kolya gittim onunla. Mehran illesler ine bu çapsıkta da yine de üç asaratlar öz aralarına bəyətləsərlər. Ine şunki bəyətləsəkdə çıqsa diyen atlar arasında meleğusan var. Ine nurlu heydin keyiflen meleğusu. Ona vardı çapvar yigdimiz Rahman Erkeder. Ine onun kaptanına vardı Ağlaş var. Umana deninde şu çapsıkta ünflerin Mehran illesler ine de atlar yola düştüler. Yol vardına olanlar. Ine birbirinden yeniden üç asaratlar. Canpıyırlık arasında şoğunları diyanatlar. Yine dartını pırtatlar çapı yodatını emele veliye. Hedir yağsın gününü ağlıqış bilen meleğuş ya. Yine çapı yodatının iki günden ağlıqış var ya. Taşıdırağının orada meleğuş var ya. Yine öde arasında bəyətleşen atlar son kıvrımdan doğru yola düştürür. Saatlik şoğun orada ağlaşmanı otar ya. Yine inni orada ağlıqış temtemden ağrağını açmağa çalışıyor. Hilalin mehvanillesler ağlıqış Bellahana birinci olup geliyor. Bellahadan ikinci olup meleğuş geçiyor. Kıynanma canavar, kıynanma. En tek sen bayraklı orduların önündedir. Hay bereket. Hay canavar. At qaraçın bilene çaptı Haqa. Tarlan çaptıraymasan ağlıqış meleğuşa egertmeýär. Tarlana Allah'ım ağırlık koyuyor. İnnon çaptırıp olaydı. Aho Rahman, Şatlık, nire var ya? şögrü minjok. Hakan ayttın mı? Han Haqa mamşu var. Can edey. Giyeceğim bir vatam can vormay, takla şunu. Rahman, Hakan'dan sonra man hiç gerekme. Sen qoğusu ayrılı yolunda. Ayrılman. Her adam olsa teyzağıdan sonra man gitme. Özüm cevap veren, ayrılı onundan. Tarlanı mendini meter qoğu var yanmay. Gep qoğu görmekte der. Ayrılman idin mi ayrılman? Ey Rahman, teyzağı sertiri özün cevap versin. Neyli adam ayvay? Kellesini bırdat gelse başka adamı kulağa sana abi. İmmi zaten özün közlenip görmür abi. Halis yağdadım o. Doğru da valla. Demeyeceğini deydirerler o. Heminin öz yerliğini o. Kakasını çekip durmayın. Hemen mi? Hey! Bak! Ay çıkarım! Bakma. Gitme dedim ya şuna.
mı diydim. Şimdi bir de zor. Bıraktık tapaya. Şu diyeyim bu. Şahatlık. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Seyda kovmun. Şükür Hudaya. Hanı Rahman. Ha? Rahman han niyen? Stoğrukta olmalı Rahman. Yanca da vardı. Ana gelye. Tarlanı melye. Ana. Daşıdan aklar stoğrukta da olar. Çalarak onu attırdım. Korgun turdum. Çägedenim çıkarmadım kaka. Ne korgun sörüp ulu bayrağı yetiştiğini öttün mü? Varsal yatağına. Qaydıbam toruşman bir iş edeceğim. Şu attağına da görünmürsün. Bir zatlar edelle kaka. Ne edeli? Ne değil çaparsın. Varsal. Täzili çil näçe wagt bara? Ay han oğul düşüney. Etçe galacım yok. Her da dedik gördü be. Varsal. Sal yatağına. Rahman. Näme kaka? Mele uşa yerle. Şahatlığım kenarımınsın. Bor kaka. Rahman. Oh. Elin ayır yerin karşından. Getir veri katı. Gözümüm dışarıdan. Gözümüm bitti deyinsin al. Var. Ay yaxşı. Kakaňdan özüň guruluş bilen okmay. Be. Ay tarlaňa yetişmeýär. Ýoklay, men näme diýeýin? Kaka maradagy bilen yaraş diýeýinmi? Ay bolýar. Hova alacak doğrak, yatacak. Son haberlaşar. Näme kimin var aýtsana. Arkaňa der yapık gördük. Keçelek gördük. Gumo münnük. Näme istemkem. Näsekek. Ayta sene var. Suda teyitler geldi. Men o wagtlar oglanjykdym. Ýöne men ak teysin näme üçin şolatdy suwa düşürýänini düşünemokdum. Bir daha göýün bilýär. Biraz suwa girmäge gorkýanym bilýär. Onu soňam derwet düşýär. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Edinmi? Rahman? Oh. Näme bol? Sen häzir aty ýuwaşşadan suwa öwrüşdir. Bor kaka. Baro. Ya netice bekle. Onu häzir görür. Bu ata gowy yara. Öýkönüni açar. Aýagy ýere degmän tam iňjigine tünklerine damarlaryna agram düşmez. Suwda şahtaçylar atyn.
Rahman. Hani var ortorağı var. Atın ayağı yere yetmeyen yüzü vurara. Ova. Attan düştü, kaptanından yüzü ver. Olya. Yoksa bir yılın ağrım talar. Kaka. Ov. At salı yüdiyem ya katı yüdiyem. Ay bilmedim ov. Yağdıma düşen ov. Eğirmeden yağına yapışay. Var kaka. Eytağı, Ov. atın yağını bilen kayıklı gidiversek nerede? Birden atın asağını kalaymasın. Ay yok. Gerek gel. Mene oğuyu diyedim. Rahman, hani beri kuğru yere getir. Rahman, kovdu yüzüp bilensin ha. Ova. Yüdüve yüdiyen yönü kenide çel at bilen ayıt korumak. Ayaklarının koloyuna bir baraymağın. At yağda versek kenarın arası bilen kıyı ver. Birinci de katağırı mantalmalı ata. Ova. Birden yağda versen atın cılığını koyuveray. Atın geçecek yer olmaz. Hay bereket. Rahman, Rahman. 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 Ana görünüyor. Feret çıktı buldu. İlkinci safarda o. Sılavı ayağına solasaydı. Yürümüm yaracak ol. Yüzü ver. Yürü hani otur ölü. Kaka, suda at seyitlenýän eşitipmidin? Suda at, Hova, at aylawda seýsenerde. Oğurun nereden taptın? men tapamo. Tarlaňy şey dip seýislejekmişler. Nädip? Köýlek edip. Agys, oturan ýeriňden bilmeýän tadyň ýok. Bar işiň bilen bol. Görmäge gitjekmi kaka? Nurlum Halis näme etjegini bilen oýdy ýa. Gidip göräýim elekenne kaka. Men baramda näme? Öwredebiljek zadym many? Al kaka çay iç. Hawar. Kakasy. Gyýdyň aýy dil atasa. Ay howa da. Kaka, şu surat ýadyňdamy? Bah. Bula kakam. Baram Nurla. Ay, bolaýsa 13-14 ýaşlaryna bolmaly. Ýöne kakamyň näme üçin beýdip ýörenini bilem okdum. Eytağı, suň ata gowy ýarýanyny öňem bilýän ekeniňiz. İrak'tan şehit betiren masak kov kutulacak eken. Kovu kattı uğran. Esselamu aleyküm. Wa aleykümesselam. Otur otur. Ne ehil yağdaylanız? Şükür kovu. Öyden şu surat çıktı da alıp kaydı verdim. Belki bir zatları yağdı kasalar. Şo diyenim de. Aşır. İne. Akağa da bana katı cümle unnik kıydı. Doğru diyen ekenik. Katı doğru diyen ekenik. Aho, men surat alınyandan ama haberim yok eken. Seyit ağa, atın suda gezip görünlü yarım sağa da varlı. He, sen atın yüreğinin uruşunun ardını varlıcan. Yok man, men encamlam yanımda, men barayın onunla. Ha, olur. O surata 40 yıl kovrağa bolonlar. Onu yadigarlı üçün unutmasalar bollar. Olur. Näme alçızacak bollum? Ay yok alçıramağın derli. Atın eyyesi özüm de hov. Ay senem olsam gelmeyen kon deme derler. İşe gelen de ayttıma atlan etsensin deyip. Hormatuna sağ ol. Yor, atı oralı mı? Yor. Rahmancan şehit bir işledi versem öykönem açılar. Yüreğinin bir ağram göründüğü bildir. İşler taşıra. Ulu bayrağı yetişti ol ya. Aşır.
yarım saat yeterlik bora. O bir künden belli olur. Entek katı adamandır. İyidima da yeni yüzdürküdayn kaka. Yok, şuunlukça bestir oğlum. Sen kenarı kıralada atkana yöre ber. Şuunlukça bestir oğlum. Yaşıllar, oğlanlar, şu yılın en ulu bayrağı yütköşük olacak. Hay, tüveleme, katı oğuy. Tüveleme, yarışı koşulacak atlarımı da köpeliptir. Nurlağı, han sizin atlarınız yok ya Allah. Seredani, bolayım Ali. He, bareken. Mele oş bilen tarlanın oşan ekeniyin o. Tarlanın yağdaylar ne aylık oğlaştı mı? Aşırdığı tordan ruhta da alım. Tamam mıdır? Hay, o diyen var goğnuzay feysle yetişmedik. Çiğrek görüyen. Ay Meloş'a yollaşa orada. Göwnüň etmese de oğluňy münnürdüm. Vah! Münnürjek gälle ýöne tarlan. Şatlygy eýgerden ol, inim. Diýseň eme Seysaga bir oýna ýetsek bolýan sen. Her kim tarlan saklar. Melok sülenem bayraq aljaksyň da. Nesibi işedir de, inim. Ha, geldin mi? Man kiçijekdigini. Şuň üstüne oturup bolýarmy? Ay, at safuda oturulun ola. Adyny bilýärmiň şuň? Yok. Kevelek. Kevelige megdebim dur buda. Şol. Täzelige meba. O ne täzelik? Oğlum Muratlara gutaçlyga gidin diye. Ay moya. Murat gıydyny bererim ki. Bermeseler öýleri bilýär. Biziňki dilep barmak. Bäh. Berer inşallah. Ay belki. Sen öňüňe bolýar. Ay. Oğlum öňüňe bolsa. Men nämişim öňüňe? Diýemem. Ne diýip bolsa? Rahman, belki sen Meloş çaparsın ha? Näme? Birden tarlaň duraýsa. Meloşum galaydy. Owo gökki qırsaýan asman tutam ýat. Yok, men onu nice konudum ýöne Meloş birden galaýany da siz saňa zat diýip durasy ýok. Näme sen etiň ýaýar öýdýäňmi? Ay yok ýöne orta oýlanmary ulu baýrak da ho. Allyň ýatdyň ulu baýrak. Begenne Meloş çapýan. Yok, onuň dogry. Onu ýok. Meloş çapsaňa hedir edýäň. Ýör onu. Hani gel hani. Hay sana bereket. Hay gözüňe döneýin. Meloşdur we. Mehron ýyldaşlar ine toýçy märakan kabardylyk bilen garaşan jemleji çapşygan ýetip belli. Ine siz häzir tarlaň diýen nurany bede öýärýäňiz. Ine oňa barsa çapwar ýerdimiz Arahman atlanny Arahman ine buňky toýgunyny tarlaň bilen ikinji çykyşdyr. Ine beýle katlarym töweleme bir ýerden tetler ýaratlardan. Ine buňky aýramçylyk at çapşygynyň baş bayragyny alma ornuny ýetleşe goşulýan atlar häzir jemlenişdiler. Ýene asalymdan olar ne ýola düşerler. Ine de atlar ýola düşýärler. Ýol bolsun olanlar. Ine uzak aralyga ýol üçin atlar öz arasynda bir toplum bolup çapy ýodasyny gedäk gelýärler. Ine de uzak mendilleri demlerini dar. Barýar atlar toýnoklaryny uçan sıçradyp barýarlar. Ine olar ilkinji gedekde toýçy märakan ýolundan aýry görüp geçip gelýärler. Ine ikinji gedekde de olar ardyny pellahana gelerler. Ine mehmani ýyldaşlar diýenleriň tamadylyn buňky toýgunyny tarlan jeýdi ýetenemen diýär. Şonu häzirki aýagursyny
Medine'de tarlan şu günkü baş bayrağa münasip boljakdygyny anam birem arttırya. Ine mehman illeşler son kowrumdan doğru yolu atlar ardyly pillahana dary. Ine toyçu mereken göňünden ikinci gedek geçecek atlar. Çapı ýoldasyny arttırıp barýarlar. Ýarşyň göňüni orda ajaýyp tarlan çekip gelýär. Ine de tarlan ardyly pillahanadan gellerim kimin tüýünüp birinci bol geçmekde başarýar. Şeýle soňat baş bayrağa münasip bolýar. Bereketler barlan, bereketler. Bayram kutlu bolsun. Bereketler. Ay, bolamadı. Onun aydın Murat. Kağol. Ey nuru teyze. Teyzirle. Ine Seyit ağa. Tarlaň kesimine çekip boldum. Tüwülüm. Eýýär. Ay bereketler. Edil tarlan özüm şekäýipsiň o. Ay o da usat bolar da. Sen şu atı näçe gowurdy? Oň bilen näçe bitewleşip bilsen. Oň diline has gowy düşünýär. We ýakynlyk dörýär. Inep birdenem at sana ýagdaýyny adam diline aýdyp başlaýar. Sen aty näçe gowurdyň? Sen oňa şonça da gowy düşünýär.